Eşdensiňiz, eşden dälsiňiz, Ibrahim Halilullany oda oklanlarynda ulukon ot ýakypdyrlar-da. Paşlak ba, paşlak, susmar. Iý bir ýigrenji heýwan. Ulamalar aýdýar, Halilullaň odunyň gapdalyna baryp üfleýär diýýär, ody tutaşdyrjak bolup. Bir paşlak üfläni bilen ot tutaşjakmy? Bir paşlak üfläni bilen ot tutaşjak gära. Şu özüniň halyna görä şu Hudaýyň dostuna zerer berip ýatdygy-ha. Emma garlawaç, perestu, garlawaç çünti bilen suw çekýär diýýär, söndürjek bolup. Garlawaç çünti bilen ody söndürip bilmez ahym. Özüniň elinden gelen mukdarça Allanyň dostuna kömekleşip otyrdy. Mundan başga näme mana aýtmaly bolýar diýipdi Şamalki. Hol Adam atadan bäri şeýdip gelşi-de. Şol Adam atadan bäri şeýdip gelşi-de. Şaýat bir topar adamlar aýtsyn, Eý, çyndan şol paşlak bilen perestu garlawaç boldumyka? Aslynda bolmandyr şo. Şu ýöne bir ynsanlara bir mysal edilip aýdylanynda bolsa bir uly kon akyl görüň. Bir biderek adamlar bolýa, öz halyna görä zererini ýetirip galýa-da. Zerer-de dä-ha, bir üfläp galýa-da ot tutaşdyrjak bolup. Ýigrenji bolup galýa, Allaň gözünden gaçýa-da. Emma bir adamlar bolýa, elinden gelen ýagşylygy etjek bolýa, güýji-de çatanak, ýöne çüňkjazy bilen suwjazyny oklap dur-da, şu ody söndürjek bolup. Ibrahim Halilullaň ýaňky gürrüňini gözle. Paşlygyň etip duran işini gözle. Nejis paşlyklyk bilen bile. Garlawaç perestuň etip duran işini gözle. Ak mähebbet ýüregi bilen. Öýüňde jaý gurup oty, adam şony öýünden kowasy gelýän nädir perestuny, garlawaçy. Öýün hafalap du, ýene din şerigatdan sorap du-da. Ahunjan garlawaç jaýlapdyr, şoň jaýyny aýyrsam bolarmy diýip. Aýyrma diýilýär. Hafalapdyr, myhmanmyşdyk-da. Müň bereket bolar. Myhmanmyşdyk, seň öýi ýüregine ýokupdyr, seň öýüňde jaý gurupdyr-da. Hafalapdyr-da, myhmanmyşdyk, seň öýüň gözüne ýokupdyr-da. Mesel bolup gelse-de şoň ärzeşi bar-da. Eger hakykaty ýok bolsa-da şo. Hamana hakykatda şol suw sepmändir Ibrahim Halilullaň odunyň üstüne. Şoň meseliniň özüniň ärzeşi bar-da. Şoň gowdugyndan çürim we gowy adamlara mysallykdan çürim. Allah Taala ýaşaýşyňyzy nur imandan doly etsin.